Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar. Janyňyz sagmy? Instagramda aýdyşym ýaly nesip etse häzir kontrol edip zat edip oňa görä maşyn obzor ederin bahaladyryn dostlar. I ýene-de indiki bazar üçin hökman ýagdaýda kommentariýada ýazyp geçiň haýsy maşynlary obzor edeýin haýsy maşynlary bahaladaýyn dostlar. Indiki bazar üçin hem bu video ýazyp geçiň dostlar. Dowam edelim. Mitsubishi Outlander dostlar, ýyly 2023, motory ikilik, bahasam 15500 dollar dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska dostlar. Hiç hili ýagdaýda geçmedik rodnoý kraskasy. Degim ýagdaýy ýok diýýär dostlar. 2023-iň Outlandery dostlar. Mitsubishi Outlander. Ene. Gapylar. Patolok lýuk we sidenýalar. Görýäňiz. Torpeda ýagdaýy. Probeg 27603 probegi bar dostlar. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz bu nähili ýagdaýda. Win kody bärde dostlar. Ýene win kodundan görüp neme edip bilýäňiz. Arkaýyn görüp maşyny sostoýaniýasyny zadyny. Nu maşyn gowy. Söz ýok. Hoppa. Gapylar. Ýene Ýene diska ýagdaýlary gapdal baş ýagdaýlary. Mitsubishi Outlander. Ikilik motor. Nu maşyna söz ýok. Galanynam görýäňiz 2023-iň maşyny Outlander. Ýene. Gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Avrion ýyly 2008 motory 3 ýarymlyk bahasam 10500 dollar diýýär dostlar. Avriony görýäňizmi? E, dogrusyny aýtsam, Avrion diýen maşyny birinji gezek reklama etýän men şu wagt. Maşyn bazarda birinji gezek. Ýalňyşmasam, belki edendirin da, ýalňyşmasam etmedim. Ýadyma düşmeýär dogrusyny aýtsam. Sizem ýazyp geçiň. Meň wideolarymda Toyota Avrion gördüňizmi? I rodnoý kraska diýýär, degim ýagdaýy ýok diýýär dostlar. Birem Haliji taksowat zat edilmedik taksi ýagny kem e, taksi Camry ýaly taksi däldir. Haliji dostlar. Ene gapylar patolog ýagdaýy sidenýalar torpeda ýagdaýy ene masaklar ene Nu, maşyn normal. Salona seredenimizde normalny sostoýany. Nu galanynam görýäňiz. Ussa bilen, zat bilen Toyota bilen Degim ýagdaýy ýok diýýär, rodnoý kraska diýýär. Galanynam ussaňyz bilen görýäňiz we gyzyklanýanlar eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. I dowam edeli dostlar. Toyota Camry dostlar, ýyly 2022, motory 2 ýarymlyk, bahasam 16 müň dollar diýýär dostlar. Rodnoý kraska dostlar. Degim ýagdaýyny sorasaňyz birçe şu gapynyň daş çalşylan diýä. Içine geçmedik, ýagny degim diýip bäri degip içeri girip gelip oň ýaly zat bolmadyk. Ýöne degim diýip şoň üçin aýtýan-da, çünki şul çalşylan diýä. Onam galanynam görersiňiz, win kodunam goýaryn zaten. I ussaňyz bilen hem görersiňiz galanyny. Gapylar, patolok, lýuk bar görýäňiz, sidenýalar. Ine. Torpeda ýagdaýy. Probeg 60358 probeg dostlar, kilometrde. Ine. Win kodunam goýjak ine. Win kodundan görersiňiz galanyny. We ussaňyz bilen görersiňiz. Nähili ýagdaýda, nähili sostoýaniýada. Ýene diska ýagdaýlary, daşky ýagdaýy 2022-iň Camry-si. Maşyn gaty gowy. Ýanyp çykdy. Bu Camrylara gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen habarlaşyp, ylalaşyp, düşünişip isleseňiz alabilýäňiz. Bahasynda ylalaşyk, eýesi bilen gürleşersiňiz. Toyota Camry 2022. Dowam edeli dostlar. Toyota Sienna dostlar, ýyly 2005, motory 3 üçlük, Bahasam 12500 dollar diýýär. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok diýýär. Hiç hili azar görmedik, taksiçilik et edilmedik. Hiç ýerinde döwük ýok diýýär. Näme ussaňyz bolsa, nirde ussaňyz bolsa, ussaňyz bilen geliň görüň diýýär. Eýesi garantiýa diýýär. Indi bilemok, garantiýa diýdiginde, ýagny döwük ýenjik ýeri ýok diýýär. Galanynam ussaňyz bilen görýäňiz, meňki aýtmak dostlar. Aýtmakdyr meňki hemişe. Şuň ýaly dowam etjäs. Podnožkany gördüňiz. Owadanlyk berýär, wid berýär maşyna. Ine, gapylar. Patolok ýagdaýy. Sideniýe ýagdaýy. Ine. Torpeda ýagdaýy. Probeg 272251 probegi bar dostlar. Ine. Siennany görýäňiz. Ene. Sidenýalary görýäňiz. Torpeda ýagdaýyny, açaklaryny, arassalygyny görýäňiz. Sienna soraýarlar, size gelsin bu. Gaty kän soraýaňyz Sienna. 2004, 2005, 2006 Siennalar çekäýdi. Ine Sienna LE komplektasiýa. Görýäňiz widini i arassa diýä birem azar görmedik maşyn diýä. Galanynam özüňiz görýäňiz. Siennaçylar, Sienna soraýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen habarlaşyp, ylalaşyp bilýäňiz. Dowam eder. Lexus RX 350 dostlar. Ýyly 2010, motory 3,5-lyk Bahasam 17 mün dollar diýýär dostlar. Ine, oňuşyk bar diýýär, eşitdiňizmi eýesi oňuşyk bar diýýär. Dalşi dowam edeli. Deýim ýok diýýär. I galanam görýäňiz. Hawa. Gapylar, patolok ýagdaýy, lýuk bar, sidenýalar, ine. Sidenýalar polny gyzdyryp, neme edip, hemme funksiýasy bar diýýär. Bilemok toşny, ýöne eýesi diýýär şony. Bar diýýär. Galanam eýesi bilen gürleşýäňiz. Ine aşak ýagdaýlary ine. Bar win kodunam goýup geçeýin 2010-yň e, Lexus RX-i dostlar. Ine. Arka taraf gapylar. Ine. Torpeda ýagdaýy. Ine. Bu sosteniyası normalny için salonun. Diska ýagdaýlary. Ine. Lexus RX 350. Gowy maşynlaryň biri. No 330 gowy görýän men, ýöne 350 bilemok da. Men gowy görýänim 330 ýöne. Mene. Gyzyklanýarlar. Elix'e gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini goýup geçjek. Näme e, soragyňyz bolsa eýesi bilen gürleşip zat edip ylalaşyp eýesi bilen gürleşýäňiz hemme zady. Gürleşip jaň edip çözýäňiz. Dowam edeli dostlar. Lexus RX 330 dostlar. Ýyly 2004, motory 3 üçlük, Bahasam 13500 dollar dostlar degim ýagdaýy ýok diýä. Daşky görnüşini görýäňiz degim ýagdaýy ýok diýä dostlar. Salona geçeliň gapylar, potolok, lýuk ba, sidenýalar. Ene. Torpeda ýagdaýy bu bärde sumkam bar eken. Paçka dur. Alyp gidibermeli. Ene. Lexus RX. Arka ýagdaýyny göreliň. Hoppa. Gapylar ýene torpeda ýagdaýy ýene. Bu maşyn gaty gowy ýagdaýda diýýä eýesi. 330 RX. Men gowy görýän maşynlarymyň biri ýene şu 330 RX 330. Gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Corolla ýyly 2013 motory 1.8-lik bahasam 9500 dollar diýýär dostlar. Görýäňiz ine. Toyota Corolla soraýarlar, ine kän soraýaňyz. Ine şu Corolla şul siziň soraýan Corollaňyzdan şul. Ine patolok, ine sidenýalar, geýdirme, torpeda ýagdaýy. Ine. Toyota Corolla ýolla diýýär. Şu maşyn şu ine. Win kodunam goýup geçeýin alyň. 2013-iň maşyny degim ýok diýýär. Win koduny şoň üçin goýup geçýän. Hoppa. Ine. Muny Ene. Ene. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Corolla ýyly 2009 Motory bir sekizlik bahasam 8000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy arka krela diýýär. Galanynam görýäňiz ussaňyz bilen. Salona geçeliň. Gapylar. Patolok ýagdaýy görýäňiz ine sidenýalar. Ine torpeda ýagdaýy. Probeg 164412 probegi bar dostlar. Ine. Sostoýaniýasyny görýäňiz salonyň. Hoppa, gapylar ine aşak ýagdaýlary, torpeda ýagdaýlary ine. 2009-da dogrymy? Corolla ine. Gyzyklanýarlar. Ine Corolla gyzyklanýarlar. Ine normal ýagdaýda Corolla. Ussaňyz bilen görýäňiz. Näme kemçiligi bar, näme kemçiligi ýok. I eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Biz ýenedem indiki maşyna dowam edelim. Toyota Palto Camry ýyly 2013, motory 2 ýarymlyk, bahasam 11500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy bufer, kapot diýýär dostlar. Galanynam ussaňyz bilen görýäňiz. Ene. Palta Camry. I salona geçeliň. Aleyküm salam, salam aleyküm. Gapylar, patolog ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Ene. Görýäňiz. Probegi 136809 probegi bar dostlar. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Gowy ýagdaýda palta Camry galanynam görüň. Ene. Arka tarapy gapylar. Ene aşak ýagdaýlary torpeda ýagdaýy. Ene. Biska arka ýagdaýy. LE. Palta Camry ene. Nu normal maşyn. Hey hemmesem normalny maşyn. Gowy edip seredip sürseň. Ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Palta kemli diýip soraýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Gyzyksaňyz görüň, eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Dowam edelim. Toyota Duty Camry dostlar, ýyly 2002, motory üçlük, bahasam 9800 dollar diýýär. Degim ýagdaýy birçe kapot diýýär, galan ýeri birka diýýär. Galanynam ussaňyz bilen görýäňiz. Ine Duty Camry, alyň Duty Camry size. Ine. Bazar baha ýöräp duran baha dostlar. 9800. Ine. Lýuk ba. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy görýäňiz ine. Duty Camry, al Duty Camry. Gaty kän soraýaňyz şu maşyny ine. Daşy görnüşi sostoýaniýasyny görýäňiz. Dut Camry. Nu üst tarafy nu normalny. Galanam görýäňiz dostlar ussa bilen. Ussa bilen görüp zat edip oňa görä eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Dowam edelim. Toyota Corolla dostlar ýyly 2013 Motory bir sekizlik bahasy 9500 dollar diýýär dostlar. Indi degim ýagdaýy nähili muň? Degim çep krelo. Çep krelo. Başga hiç hili ýagdaýda degim ýok. Hiç hili ýagdaýda. Radnoý reňk. Radnoý reňk, klimat kontrol hemme zady bar. Dogrudanmy? Dalşy dowam edeli. Hemme zat bar. Boçka, usilitelь, apparatura hemme zat ýetik. Arka setka. Polny hemme zat bar. Dalşy dowam edeli. Görýäňiz ine Corolla soraýarlar size gelsin. Radnoý reňk. Aha, radnoý reňk içili asujit edilmedik dogrumy? Entek. Edilenmi? Edilmedik. Edilmedik. E. Gapylar patolok lýuk bar görýäňiz ine. Ine. Torpeda ýagdaýy görýäňiz. Hemme zat bar diýe. Galanynam görýäňiz özüňiz. Arka tarafy ine gapylar ine. Diska arka ýagdaýy ine. Toyota Corolla S-Class dostlar. Corolla ýazgysyna serediň muň. Gaty owadan bolupdy ha arka. Söz ýok. Ýene. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda Eýesiniň nomerini goýup geçsek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz we dowam edeli dostlar. Toyota Avalon dostlar ýyly 2011 motory 3 ýarymlyk bahasam 17 müň dollar diýýär dostlar. Bu Avalonyň durşuna serediň. Avalony gowy görýärler. Söýýärler, söýüp sürýän maşyn. E, şu Avalony söýüp sürýänler size degişli. Size gelsin bu video. Ene. Radnoý kraska diýýär, degim ýagdaýy ýok diýýär dostlar. Bahasy 17 müň dollar diýýär. Ene. Salona geçeliň. Gapylar, patolok ýagdaýy, ýük bar görýäňiz, sidinýalar. Ene. Torpeda ýagdaýy. Ene. 2011-iň Avalony dostlar. Be gaty gaty giň maşyn. Ene. Avalon gaty giň Avalon. Be. Ýaman keýp etýän şu maşyna men. Gaty gowy keýp etýän şu maşyny. İnşallah bu dünýäde ýaşasak, ölmesek mineris bu maşynda. Nesip bolsun. Keýpine minip görjek şu maşyny entek. Ene. Bu Avalona gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. We dowam edeli we şul Toyota Avalondan minip görüň hökmany ýagdaýda. Mitsubishi Pajero dostlar, ýyly 2006 motory üçlük Yamaha motor diýýär dostlar. Bahasam paçka dostlar 10 müň dollar. Iş taýda näme diýýär bilýäňiz dostlar? Eýesi aýtýar. Näçe maşynymy düşürýäň? Hiç kim jaň etmeýär diýýär. Hiç kim jaň etýän ýok diýýär. Daway dostlar, Mitsubishi-e gyzyklanýarlar. Mitsubishi-ni gowy görýärler. Daway aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Prosto bolsadam jaň edip kellesini iýeliň şu eýesiniň. Dawayty dostlar. Baha sorap kellesini iýeliň. Dawayty. Mitsubishi Pajero ne degim ýagdaýy ýok diýýär we Radnoý kraska hemme zady radnoý diýýär dostlar. Ine gapylar. Ine gapy, patolok, lýuk bar, diňe balyga gidibermeli maşynlaryň biri ine. We torpeda ýagdaýy ine. Bärde priborlary görýäňiz ine. Gaty gowy ýagdaýda Pajero. Ey, meniň men hez etýän maşynlaryň biri bilýäňiz balyga gitýän. Maşynlaryň biri ene. Hez edip balyga gidibermeli. 2006-yň Pajerosy. Ene. Motory üçlük Yamaha motor diýýär. Arkasynam şuň ýaly açýaňyz we bärinem ýatyryp hez edip ýatybermeli muň içinde. Uzyn düşüp balyga gidip tam menlikde balyga gitseň hez edip. Ene. Gyzyklanýarlar. Dawayty, dawayty gyzyklanýarlar. Ene. Bu Pajero gyzyklanýarlar daway eýesiniň kellesini ýeli. Dawayty. Şuň ýaly gaharym getirdi men. Nomerini goýup geçjek eýesiniň aşakda prosta jaň edip bahasyny sorasaňyzam bolýar. Dawayty. Janyňyz sag bolsun. Toyota Dut Camry dostlar. Alyň ine size Dut Camry. Ýyly 2002 motory 2 dörtlük bahasam 9700 dollar diýýär dostlar. Rodnoy kraska degim ýagdaýy ýok diýýär. Ine. Ine Dut Camry. Gyzyklanýanlar size gelsin. Gapylar patolog ýagdaýy, sidenýalar torpeda ýagdaýy. Ine. Duty Camry. Aşaklar ine gapylar, aşaklar. Ine, torpeda ýagdaýy. Ine. Daşy gapla, gapdaly, arka tarapy, bagaž tarapy ine. LE komplektasiýa. Be. Degim ýagdaý ýok diýýär. Galanyny görýäňiz özüňiz. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Dowam edelim. Chevrolet Lacetti dostlar. Ýyly 2004, motory ikilik awtomat korobka, bahasam 4000 dollar diýýär dostlar. Lasetti ine size, Lasetti. Be! 4000 dollar diýýär. Gapylar. Va, arassa gene. Patolog ýagdaý, lýuk va, arassa. Lasetti ine. Torpeda ýagdaýlary ine. Be, arassa maşyn. 2004 mi? 2004, 2004. Ve Lasetti arassalygyna serýäň, serediň muny. Avtomat korobka. Aşaklara serediň. Be. Arka tarafy. Yine Chevrolet Lacetti. Arassa maşyn. Söz yok maşyna. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Ine Lacetti. Gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Camry biziň dilde babyçka dostlar. Ýyly 2000 motory 2 ikilik bahasam 8400 dollar dostlar. Bu babyçka serediň durşuna. Ine. Babyçka. Al ine alyň size babyçka babyçka diýip kelläni iýdiňiz alyň babyçka. Degim ýagdaýy ýok diýen. Galanynam görýäňiz ussaňyz bilen salonyna geçeliň. Hoppa. Gapylar patolog ýagdaýy. Sidenýalar torpeda ýagdaýy. Ýene. Görýäňiz. Hoppa. Arka tarapdan hem görkezeýin ine. Aşak ýagdaýlary. Torpeda ýagdaýy. Ine. Diska ýagdaýlary. No, babuçka sostoýaniýasy normalny. Galanynam görüň özüňiz bilemok. Ussaňyz bilen. E, bärde motorynam bir görkezip geçeýin. E, iki ikilik motor ýene. Prosta söz ýok motora. Be. Gaty gowy. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry baboçka dostlar. Biziň dilimizde baboçka. Dowam edelim. Toyota Siennalar dostlar, goşa Sienna. Ýyly 2002, bu-da ýyly 2005. Dostlar, serediň. Ikisem gaty gowy ýagdaýda. Bu 2002, bu-da 2005. Motory üçlük, bu-da üç üçlük. Görýäňizmi Toyota Sienna-lary. Munuň bahasy 10 müň dollar diýýär, munuň bahasam 12 500 dollar diýýär. Degim ýagdaýlary wapşe ýok diýýär. Görýäňizmi? Siennaçylar nirde siz? Hany nirde? Gömülip ýatan Sienna soraýarlar. Ine size gelsin, siziň üçin Toyota Siennalar goşa iki sanysyny goýup video çekip otyryn şu wagt ine. Siziň üçin. Ine gaty gowy ýagdaýda 2002-iň Siennasy. Salonyny görkezeýin. Hoppa. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Ine, probeg 176809 probegi bar ine. Sienna. 2002-iň Siennasy. Hoppa. Ine, po. Ine. Arassa eken bu Sienna. Gowy arassa. Aşak ýagdaýlaram arassa. Podnožkasy bar görýäňiz, diska ýagdaýlary. 2002-iň Siennasy XLE komplektasiýa. Bahasam paçka 10 müň dollar diýýär. We muny ine muny görýäňiz. 2005 ýyly motory 3 üçlük bahasam 12500 dollar diýýär. Salony gapylar, patolog ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Aşak ýagdaýlary. Hoppa. Hoppa. Ene, arka tarapy sidenýalary görýäňiz ine. Arassalygyny görýäňiz. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz. 2005-iň Siennasy bul ine. Podnožka ba. Ine arka tarapy. Muň arka tarapyny görüň, muňkini görüň ine. LE komplektasiýasy 2005-iň Siennasy. Ine. Aňyrkydan birazçyk gaýuw bolýan eken bu. Ine çişirilen ýagdaýy. 2005, 2002 Sienna. Bu Sienna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ine, Siennalar. Daşoguz maşyn bazarynda owadanja Siennalar. Toyota Dut Camry dostlar. Ýyly 2002, motory 2 dörtlük, bahasam 8200 dollar diýýär dostlar. Ine. De Deyim ýagdaýy ýok diýýär. Galanynam görýäňiz. Salony, gapylar, patolog ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Probeg 305545 probegi bar. Ine. Gapylar, aşak ýagdaýlary. Sidenýalar, ine, görýäňiz torpedasyny. Diska ýagdaýlary. Arka ýagdaýy. Toyota Dut Camry. Ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Maşyn bazar videomuzam soňuna geldi dostlar. Elden geldikçe video çektim. 20 maşyn belki ondan geçer. Şoň ýalyrak video çektim dostlar. Näme diýär? Hemişeden hemişeden ýazyň dostlar Instagramdan. Instagramdan ýazyň. E, bazar gün ýakynlaşdymy? Instagramdan ýazyň maňa we aşakda-da goýup geçjek Instagramymy. O taýdan ýazyň hemişeden men o taýdan jogap berýändirin we analiz etýändirin. Analiz edip kime näme maşyn e, görmeli, kime maş haýsy maşyny obzor etmeli, bahal etmeli, o taýdan men e, görýän we oňa görä gelip maşyn bazarda maşyn obzor edip elden geldigiçe goýup berýän dostlar. Ýagny YouTube'umyza goýýas ine. Şuň ýaly dostlar, elden geldigiçe like basmany, kommentariý ýazmany Ýatdan çykarmaň kanalymyza abuna boluň dostlar. Nesip edenden köpelip barýas adam sanymyzam. Näme diýýär? Janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň we Instagrama podpisasiýa edip goýmagy ýatdan çykarmaň. I bu YouTube kanalymyzdan podpisasiýa edip goýuň. Ştoby men wideo goýanda size barsyn Atabek wideo goýdy diýip, ýagny Daşoguz rodnoý gorod diýip ýazylyp barsyn. Janyňyz sag bolsun. Dawayte dostlar. Indiki bazar indiki wideolarda görüşýänçä. Dawayte.